Allah. Vatana. Dostlar salam. Meni hoş gördük diýilen dok we biz sizi gören dok. Bugün Aşgabatda ýağış ýagýar. Ýani howa ören gowy. Biziň bugünkü mehmanymyzyň hem kimdigini bilýäňiz. Ol men üçin şeýle bir ýürege ýakyn adam, öze bir şeýle bir pozitiv adam. Ýagny şeýdip bir ýagyş duýup dur diýenok, nur guýup dur diýip gelenne. Şoň üçin näde Telvişka bun dedi mehman. Salam Telvi. Günüňiz haýyrly bolsun. Günüňiz haýyrly. Ýöne ädir nime dostlarymyz görerler. Telvi üçin gaty bir günüňiz däl, täher ýaly bu. Tamam men sagaman ördüm Allah'a şükür. Siz bilen görüşmek şu gün mailleştirdik. Şu gün görüşdük. Ola Allah netip edenden ähli soraklaryňyzyň jogabyny alarsyňyz şu gün. Ýöne birinji men Oy, soragdan başlarlar. Soragym däl bu ýöne. Size sorag ýok, notuňyzdan aýlanaýyn. Sahary gelin üçin aýraty boldy ýa. Janyň sag bolsun, ýüregiňe sag bol. Spasiba. Ertirgem geldi telwiňini. Haýaty ýokary guzaýyny oturdunuz. Arzu edip Yeten üniversitetini okudum. Halkara Türk üniversiteti. Yeterini etmedim ýöne. Goçmuna. Hudaý tarapyn boldy. Ne diýer? Awa. Cyclen fiteden hapyn diýer. Arzu etmek siz bilen, hasyl etmek biz bilen. Mesele däl, netip bolsa. Sana negativni garayan adamlara nädip bir fark bolup bilýär? Ay men öz durmuşymyň gözelligi bilen başagay olara wagt nerden tapaýyn? Super. Aydymlaň sözlerini özüňiz diýýäňizmi diýär? Awa öň özümde diýädim, innemde diýän wagtym bolsa, ýöne gowaran goşgulama maýdan. Bir aýdym çykarmak üçin näçe wagt gidiýär? Käbir aýdym mara 2 sagatda dörýär, käbir aýdym ýyllap dörýär. Ýöne şol aýdymyň nesibesine bagly kenne şo. Awa. Bunu otda halipaňyz kim? Ejem dädim. Aýtlary. Bir täç ora berdi. Bir täç Nurmurad we ora berdi Toqlyjyw. Aýdym aýtmany öwretdiler. Şolaryň hawa. Men şu günmeçeli hiç ile öňümde maksat goýmadym. Şu günüm bilen ýaşadym. Şu günlere geldim Allah'a şükür. Ýene öňde maksat goýaňakmy? Yok. Näme boljagymy belli däl. Yok. Yok. Yok yok. İyi sesi. Yok yok yok. Allah'a değmesin. Amerikadan salam ýollaýarlar we Aleyküm selam. okuyan kitabym barada we bir serial barada ýa aýtdym tory. Okuyan kitabım Orsça da okuyan, Türkçe de okuyan. Şu wagt İngilizce bir приложение скачаýtym, onu okajak inşallah. Brat, dil развиваться etjek. Men dile var, o da ýykynna ödüm bilýän. Serial barada. Serial barada bilem ok ýoksa da men. Durmuşda iň ýapaty zat maşgaladan başla diýär. Näme? Wagtdy? Dubl baýda. Seriýosmy sorak? Ýör. Dinleýijileriň tutuş dünýä boýunça dinleýijileriň ýüreginden çykmazlyk. Sen ýürekden söýüp gördüňiz ýa? Elbetde. Gitjek ýerimiz ýok. Söýmesek bu ýalaýdymlar döremeýär goçma. Elbet. Ezbiter gowmýar ýapa diýär. Jogab belli däm oň. Конечно, ezbiter. Janyň sag bolsun, obadaş. Aýdym aýdyp durýan mikrofon taşlap taňy deňiň geldimi? Taşlaman oýnaýana görüň dok. Mikrofon pätildiren aktan. Owy we erbet häsiýetlerini aýtdy. Gowy häsiýetime adamlara pozitiv paýlamak. Maqadiýan erbet häsiýetimem hiç ýok diýip bilema. Diýän olam taş. Gaty kendi ýan ýerken ýöne. Her gülüň öz ýysi bar. Sen roza gowaryan bolsaň, men ramaşka gowaryan. Barjak diýip barp bolanok, barjakka diýip barman bolanok. Elimizde de. Ýalňyşyň ulysy kiçisi ýok. Ýalňyş bolýar ýöne. Allah'a şükür ökünmedim. Sebäbi şo wagt maga gowdy. Adamlary, täze tanışlary, dostlaryny näme tanýar? Gow taraplaryny gözleýän, gow taraplaryny görýän, gow taraplary bilen hem dostlaşýan. Yo, kim diýsin onu?
Mene görüşüňiz ýaly. Ejemma, iki tane erkek doğanım bir ayal doğanım, birim gyjygyň däden pakyram ir aýrly. 5 çağa, 5 doğan. Näçe ýegeniň bar? Oh, de. Birine aşykmy ýa adaglyň barmy diýe? Ay yok. Aşygam del adaglymam yok. Diýe nahar aşyk. Şu wagt nirede näme bolup işleýäňiz? Men hyzmatçy. Halkymyň hyzmatynda. Janyň sag bolsun. Telefonda kim suratlar eken? Ödümünki. Suratlar he? Hawa film toqlayjam. Men telefonda da film suratlar eken. Şundan. Soru yok, Selbişka, мы тебя любим. Hemişe şu wagtyň alyp pozitiv bolýar. Spasibo, men sözler desem var, ýaşama, höwet martya. Bilýän kim ýazýar? Janyň sag bolsun, kim? Ay bir owadan gelin. He, utançsa birin geline bana plan niye diýerler taňa. Goýury. Maýsam, spasibo, janyň sag bolsun. Mua, atlaşma gowja beret. Gelin özümle kudur adam. Köplençe özüme diýen, bolmada da Sahra bar ýa ajaýyp salony. Lokan ýürekli mähkem girgirişde selbi diýe üstünlük diýer. Mua, men sözlerde soň näde döretmäň, näde ýaşamaýyn goçmura. Ha? Näre bilgirim bar. Yüreğinize sağlık. Spasibo большое. Amalya bilen aýdyn çykarmagy mümkinmi? Mesele däl, aýdýany arzu etmek, siz bilen hasyl etmek inşallah biz bilen. Janyňyz sag bolsun. Nämeden lezzet alyp ýaşaýan? Lezzet mi? Şu yaşıl gazonlardan lezzet alyan, şu bağlardan lezzet alyan. Bir kudret da bu da. Duyuyanla şonu bilemok. Haçan özüňiziň meşhurlygyny göz ýetirdiňiz? Meşhurlugy var ha, men gazanmagy arzuam etmedim. Şoň üçin hemme zat öz bolup gitdi şeýle. Ýön aýdym aýdýar. Hawa. Gaýetli gidip barýaňyz. Ýagşy diýen goşmurat garyp bolup barýar. Kime halal ederdin? Ha, men anlanmadım. Gülerdim. Gülerdim islerine. Ýagşy. Ýagşy. Değişmek ederdin ha. Hawa. Ýagşy halal etsek. Ýagşy halal. İçine gelmesek üşüdük birazcık. Devam edýär. Indi näme zakazlar edelim? Inni var ha, ужин. Habiyet yok, böyle завтракtan ужин. Näme üçin köp aýdymyň gamgyň näme? Adamın yüreğine gamgyň wagty garaýlaşyp bolýar. Ýakynlan, içinlen. Ýürüýi taýýarýanmyň. Ya, ýakynlaşaýyn. Yo, men hiç sada arzu etmedim. Şula bolmaz diýer ýaly. Öz bolup gitdi, Allah'a şükür. Gowna çyň ýola çyk. Sonra aýrylma diýipdir. Aýrylmadyk. Sen hata edýänmi diýe. Akıllı hasap etmem dedi var ha. Ore yaşayışımız, durmuşumuz, kimin kimdigini bilirýärmi diýen. İn halamayan täkim. Yalandan gowsurasalar halama. Gowmy gow bol, erwet bol. Seni şodur şo kabul etsin adam. İn gow alyp barjy sen kırmysy. Ün gow alyp barjy. Näme diýipdir da başarnykly diýip. Başarnykly men öz pikirimçe Mergen Anna Muhammedow. Berdi Begmenov bar. 1-2 ýyllykda ýadyma düşýär, döwlet anagelli filan men doglan günümi gutlapdylar videoda, Instagramda, şondan soň podpisat etdim. Janyň sag bolsun, şeýle tanama. Oğlum ýagyrym bolsa näme at takardy? Bilmedim. Şonu arzu etmendirim, goçmura. İnşallah öýde urunna bol gidiverer öýde. İnşallah. İnşallah. Rızkı bilen gelir. Haýty gülüýü gowy görýär. Gülün hemmesini gowurýan. Gül ol wnimaňa saňa adamyň bolan garaýşy we gymmatly wagty. Yar diýip ýannym men şerin janym ot bolup, sevgilim gidermi menden ýat bolup. Inni men näde? Yok, götürmedim. 7-nji klasy maýaja geçirdi diýen ejem. Ne de? Yar aýdymy görüňünde näme sebäp boldy? Kompozitor Ravshan Nepesov hem rejissor Sapar Murat Jalliyev.
Röwşeniň qaqasyny goýdyan. Öz ejem köplençdik ya, ejem köplenç geyinler ya, gelişýän obrazlary döredýär. Kim bilen gurun görüş boljak diýip köp okanmy ya gören. Gören bolaýmasa. Okanyň kellesinden näme bilem ama. Emma gören ähli ýaşan zadyny aýdyp berer diýen. Gyzykly soru. Ya semredin diýmeden tapaldy. Şol olanjaňlygym. Şol ýejenligim. Avtomada ýazyp bolmaýa ony. Men näme duýsam siziňem şonu duýýanyňyzy, duýýan bolaýmasam ol. Hudaý tarapyn döreýär zatlar özüme etjek bolup edem. Yok. Hiç haçan ölmäň diýjek. Köpelik gidin, köpelip kän bolun. Janyňyz sag bolsun. Alham çeşmem. Olham çeşmem nastroýeniýam. Gynasly bolsam, gynasly aýdym ýa-da. Şatlykly bolsam, şatlykly aýdym ýa-da. Hem howa. Sizi diýen zat näme? Häsiýetim. Seniň gözüňde men näýle? Ana, jogaby. Bu ýa-da oglum näme diýip? Aha. Öyle sen ýanynda tutup göresim gelýär diýip. Sen ýeriňe tutýan. Meşhurlygy peýdalanyp bolmaýa. Awraýyňy peýdalansa bolar. Meşhurlyk bilen mara adamyň sylygyny gazanyp bolmaýa. Hiç ýerde de ýol almaýan adam bolmasaň. Görüpçülük eden boldumy? Maňamy? Hawa. Kändir. Näme jogap berdim olara? Saglyklaryny diledim. Janyňyz sag bolsun. Haýp ýerdene diýen. Her kimiň öz ýerdeni bar. Ýerdeniňiz rahat bolsun hemişe. Saglyk, iman, hakyky dost, ýar, awray. Bunun dowamyny näse gerek nagazanýan diýip. Bir gezek, bir gezek goýup içen haçan ajyksam, bir gezek goýup içen bolly. Haçan ajyksam ýöne. Howada ýöreýänmi? Были, но я проходила очень спокойно, знала, что будет всё хорошо. Fanat bolonna surat öýün gasalyga durmaly, ähli täzirikler bilen günne gyzyklanmaly. Onýaly ma ýok. Mene kiçiligimden Mariah Carey, Whitney Houston dinledim. Kän. Men hiç özüme zadalama. Diňe sowgat. Sag bolun. Sowgat berýänler janyňyz sag bolsun. Siz ýaly adamlar köp bolsun. Menem taýyplar. Yan qaýdyşym ýaly her gülüň öz ýygy bar diýdimi? Şon ýaly her halipalaryňam gowaýdymlary, özlerine gelişýän aýdymlaryny höwäs bilen ýüregime ýakyn aýdymlary dinleýän. Ählisiniň. Han taýypa bardy. Jogap berdimmi kän diýen mene? Açy beriň, maňa zar bermeseňiz boldy. Вы умничка, мы вас любим, диан. О, я вас обожаю. Моя любовь к вам идет. Энергия, энергетика. Самая сильная энергетика. Elbette yoşadan cemiyete gelmeli ya. Sonra kän hemmesi jogap bersek bolsam ýa-da soradan beter 90% gelen habarlar etdi. Saglyk üstünlük arzu edýärler. Sana gowanýar, temsilýär, diýýärler. Bir şular jimler aýtdy. Ähli salam diýenlere we aleykum salam. Arzuwlar, ýagşy arzuwlaryňyz üçin sag bolun. Allah razy bolsun. Ýüregiňizde owadanlyk goýan üçin men begenýä şükür edýän. Her ýaňy Goçmurada daýdýan her gerek adam da ağlayaram, gülýäram. Her ağlamda, her qynanamda diýen meni söýýän adamlarmy ýatlap köşeşýän diýen. Siziň meni söýýänligiňiz maňa güýç kuwat berýär. Janyňyz sag bolsun, söýgüňiz hiç haçan azalmasyn, köpelik gitsin. Menem elimden gelen eder. Janyňyz sag bolsun. Iň köp gelen soraw telefonna, iň köp gelen soraw şu bir haçan toy. Ola böyle. Toy aýtdym ha, bajak barpolno. Bajak edip barmanmalar. İkinji köp gelen soraw näçe ýaşynda? Birde dogulluň we şuňa men. Dinle. Yaşma ecem aýtma diýdi. Teräri gözle berdiýdi. Gynsen ýaman ýaş görünýän diýdi. Men ona daýdym 87-nji ýyl men. 31-32 ýaşymda ýadyma düşýär. Doglan ýerim Aşgabat. Ecem gyzlar batly. Dädemem. İkisi bile mektepde dokran, üniversitede dokran. İkisi aýdymçy, men köküm şolardan gelýär.
babam pahy gıjakçı. Dädem tohumda hep duytar çalýar. Menim jigilem doğulam Aydınçı. Pianinoda çalýar. Öýde Aydın saz bilen ulanlyk şeýdilen bir durmuş iterdi bir de Aydyma. Telvi. 3 saat bera türkleýän. 30 minut ýaly geçdi men üçin. Birinji bilen men patbeşiklerimin adından, öz patbeşiklerin adından, ýagşy adamlaryň adından köp sag bol bu gelýän üçin. Men sana bir zat aýdaýyn, men seni özüme ören ýakyn saýan. Ýene bir zat aýdaýyn, eta iskren aýdýanlar şu wagt hemişe beýle däl, hemişe beýle gow adam soň öýdemokdym sana. Soň tanap sen tanadym. Şoň üçin tanamadyk diýilmez diýe. Ýöne tanam soň sen durmuş pozisiýaň, sen gymmatlyklaryň, prinsiplaryň maňa ören ýakyn, şoň üçin sen ören gowurýan. Taňa hemişe üstünlük durmuşda, işiňde we käbir ýerde sen ýak prinsiplaryň, gymmatlyklaryň şolara Goçmurat, şul ideýaň men söýdim, haladym. Iň gowy halk bilen näme diýsem kam, söhbetdeş bollukda biz şu an köp adamlaryň gyzyklanan soraklaryna jogap berdik. Men hemişe taýyn. Ýok, Selvi, dawajt plan ýerde görüşeýliň, sagat plançyda diýseňizem, men sıdavolsem geljek. Guramak sen Goçmurat. Janyňyz sag bolsun, islenlik soraklaryňyza islenlik şekilde jogap berip biljegime size aýdasym gelýär. Janyňyz sag bolsun. Soraglar bilen siz meniň geçmişimi, gowgullygymy ýatlatdyňyz. Sag bolun. Taňry ýalkasyn Türkmen Türk Üniversiteti okudan mugallimlerime de ulluhan salam ýollaýan. İyi ki varsınız. Teşekkür ederim.